Keýmir körüň akyly gelip gitmelerek ogly bolupdyr. Keýmir ogluny dana, edepli, akyl paýhatly bir maşgala öýlenirmek isläpdir. Ol şeýle maşgalan gözlegine çykýar. Bir gedek meýdanyna bir topar gyýyp, odun ýygyp gaýçak bolup duran ekenler bolyn, ýagşy ýagmaga başlapdyr. Şol wagt keýmir gyýylary synap duran ekeni. Görse ähli gyýylar edilmejek bolup donlaryny geyipdir. Emma bir gyýy bolyn ýygan odunyny ýagşdandyrmajak bolup üstüne don ýapdyr. Keýmir gyýdan "Erkegim, sen näme üçin odunyňa donuň ýapdyň?" diýip sorapdyr. Gyýy: "Ay agam, men bir garryjy, gözi kemlirak enem bar. Öl odun bir wada tutaşmaýa, tüssüz köp bolýar. Enemin gözüni tüsse gapsa, hasam erbet boljak. Eşigim öl bolsa ziýany ýok. Eşiklerimi odun ýanyna sersem, basym urar" diýipdir. Keýmir: "Megerem bir daha çykda şu gyýdan çykar" diýen umyt bilen gyýdan öýlerini sorapdyr. Gyýy öýlerini salyp beripdir. Soň bir gün Keýmir serdar onu synamak hem synlamak üçin ýürütelep baripdir. Gyýy çaý gaýnatjak bolup ojaga ot ýakanyna Keýmir aga 11 gözüniň beýlekdinden gyýtagrakdygyny görüpdir. Öýüň kemi ýok bolyn adajyk çagaragy, ýagny tüsse çykaryk gyýçygra ekenip, gyýdyň näme jogap bererini garaşyp oturypdyr. Gyýy oň näme diýmekçi bolýanyna badabat düşünüp, çagara gyýçyga bolsa tüsse dogry çykýanlar diýip jogap beripdir. Keýmir agaň gyýda gowuny ýetip, onu gelin edinipdir. Gelin serdaryň oglunyň daşyny gallapdyr. Keýmir serdar gelini gowanar ekeni. Bir gedek Keýmir serdar ýetir düşüpdir. Şonu ol öz öýüne adam ugratmagy haýyş edipdir. "Han aga, men öýme 2 tane adam ýiberseň, saňa 100 ak goýun, 100 aly goýun, 100 gyzyl goýun bereýin. Olar baryp men gelinime, sen gaýlyň şunça zat bersin we kapyda 2 tane baý goýun bardyr. Olaň birini söwüş etsin, birini ýol kurşy diýip aýtsalar, ol düşünür. Olaň işlerini düzedip derrew ýola salar" diýipdir. Aýdylşy ýaly bolýar. Hanyň ugradan adamlar oba gelipdirler. Oba adamlary serdaryň diýen dowrlaryny jemlemekçi bolupdyrlar. Keýmir serdaryň gelini gaýnatynyň göçme manydaky pikirini derrew aňypdyr. Owadaşlarynyň oň aýdanyna ýalňyş düşünenliklerine gahar gelipdir. Ýöne gelin hanyna gurruna goşulmaga da ejab edipdir. Ol iyili biliksiz, iti gylyksiz diýip ýatan itin böwrüne depipdir. Diňe şondan soň adamlar oň pikirini sorapdyrlar. Keýmir agaňyz bennilikde, ol men daşym gaty berk, eger 100 sany men diýen ak sakal, 100 gyrçu, 100 gara sakal, 100 ýigit atly bolup gelmeseler, allyr ýal dälipdir. 2 baý goýun diýeni bu gelen adamlaryň birini alyp galyň, gümläň, birinem ýol salyk üçin alyp gaýdyň, galany görkezenden soň oňam gerek ýok diýipdir. Oba adamlary geliniň paýhaty bilen Keýmiri halat edipdirler.